Ni şu Yunus Emre'den Şekilsiz Alem kitabın şol dün abzorun ettik de Şekilsiz Alem'den Yunus Emre. Yunus Emre'nin dünyası var da Yunus Emre'nin şeyle bir täsin formasız pikirler, duyguları insana bir ediyen täsiri var da köp zatlan gurrun ettik, bir gurrun üstüne açtık doğrusu. Bir sonsuz gurrun doğrusu Yunus Emre var da bir nece tercümeler ettim. Ben şu tercümelere yüzlenmekçi olayana şu gedek ne şu Allah'ı duygular yankı, sofistik karayışlar bir hil yankı Celaleddin Rumi'nin aytdiýany şo näme bir derwişi gördüm, derwişiň ýyllaryny gördüm, şol derwişiň ýyllaryna türkmen derwişiniň ýylyny gördüm diýip ýaýdy. Şol derwişi sofistik Allah'y duýgulary galyba salmasyny biz şekil gözleýärse umuman Yunus Emre'ň nemesinden dörejiliginden niştaýda ähli diller ol biler terjimeci ýok onna akyl sypatyny sözlemez söz kümesi ýok onna diýär. Ştaýda bizi yaradylşy, bizi yaradan bir Allahy bir zat da geň zat, täsin zat, biziň akyl ýetirmeýän zatymyz şol bir hatarda da biziň duýýan zatymyz da şoňa aýdýar da yaradylşyň kanunlaryna, yaradylşyň asnowasyna, öň načala, başlanyjy ýüzlenip aýdýar da derwiş Yunus joşdyň ýene, ışık derdine düşdüň ýene, ýardan aýra düşdüň ýene, ne ajap derdim bar meniň. Ine şun ýardan aýra düşdüň ýene diýip şol yaradandan insana yaradylan yaradanam Allah Taalaň obrazyny yaradandan aýra düşdüm. Ýöne şonu da men şu aýralyp derdim ma süýji şoň ýanyna gowuşşam bilýänip şo manyda ştaýda seljerlenne Allahy pikirleriň galybyny gözlemek meselesine şunýalyk pikir bilen ýüzlenmekçi bolýarsa bu ten jan ýatagydyr diýeni taýda men umuman köp zat anyk uly eserlerde elbetde öz göwnüme yaran ýerlerini onuň ýanky kitaba abzor berýärse asyl biz bir eseriň taryhy barada gurrun edemsok şol kitaba laýyk ýerlerini şo kitabyň näme diýjek bolýanladyny şu ýanky terjimeleň bilen masalar arkalam düşünüp bolýar diýjek bolýana şu ştaýda alan masallanmadan kitapda ulanlan masallar kitapda şekilsiz alemde biz şekil gözleýäs Yunusun ol şekil ba ýöne şol şekil bize tutturmaýar da ýani şo geçen gerek ýazgymda aýtdym da ýagyşyň şekili biz onu görýäsmi göremek basym gaçja ýere buwam basym ýerden göterilip gitýär suň formalar olar emma şonu şol şekilleri bize görmek kyn. Ýöne şonuň şol şekilleň bolup geçen pursady bar ýanky ýagyş ýagmagy birili howa ýerden toprakdan aýs göterilip ýa-da bolmasa bu wormak bir zadyň bu wormagym insanyň bir hil nemesini ýanky täsir edýär da şoň duýgusyny onuň aýtjak bolýarmy ştaýda biz şekil gözleýärse gepiň aýsgasy bu ten jan ýatagydyr diýär. Şol duýguň Allah pikirleň hisleň ýanky syzgyn ýatagydyr diýär. Hak diýdaryny görmeýän heýmunna aşykmydyr? Dost gatyna durmaýan heýmendil aşykmydyr? Ýüregini odurmaýan heýmunna aşykmydyr? Ana şo heýmunna aşykmydyr diýen şagyryna gaty odan şeýle bir ýanky hudojnikda suratyn çekýärdi. Hak diýdaryny görmeýän heýmunna aşykmydyr? Dost gatyna durmaýan heýmendil aşykmydyr diýär. Şonu söýmedik. Hey bir öz maksadyna mendiline ýetipdirmi diýär. Bu taýda Allah maksatlar, Allahy şo bir näçe ýollar bar. Sohbetçilik edebiýatyna da şonu öwretýärler. Maltym Mulla da bar. Şol Celaleddin Rumi da hemmesine bar şo.
Yani Nesimini, Nesevi, Fizuli, Firdevsi, ehlisinne. Dost katına durmayan hey mendil aşık mıdır diyede. Katı teatin pikirler. Yüreğine ot urmayan hey munna aşık mıdır? Miskin Yunus'un demi dosta ulaştık üçrün. Dem artar ışığı ulu yerden timarım var diye. Ne şu tetramen juda zatıla ya ulu yerden timarım var diye ol özüm kamil adam bolma üçün şu kamilliğe ımtılyan ulu yerden timarım var olana men bir kamil geldim dünya adam zadın özü aslında getirilişi şoň bolup yasalşı dörüdülüş kamilla ol akıl yetirer ya Allah de milyonlarça damarlardan neçe yüzsani sünklerden neçe düdüm kan düdümlerinin saçtan dırnaktan gözden ağaçtan avarat bir adamdat özüm ol bir yumşokdat bir wagtlaýyndat şuň hemme zadyny bir yere jemläp men pikirimçe bir adama hemme adama ýöne şoň adam diýip umumy şonun uly yerden timarmar bolanyny eýem şo taýda aslym şol nusgowy aslym bir kamil manyda men öz şahsy pikirim şeýlere bolýarda şu eserin taryhyny sersalanda her bir setr haýsydyr bir jümläni ýatladyp haýsydyr bir işin içine girişýän o şonu düşünür ýerleri var şol şekilsiz elem kitapda da şunu düşünür ýa şo Allahy duýgularyny şoň kamilligini şol näme diýsedem özüniň içki kamilligini ol diňe vnutrny ýa men hakda aýdanok öz hak aýdanok umuman adamlaryň nemesi barada aýdýar kamil yaradylşynyň bolanyny barada aýdýar Yunus adyň sadyktır wepallyr bu ýola gelen olsoň adyn değişirmeýänler bu ýola gelmediler itgemeýänler diýe bu ýola gelmediler diýe Yunus adyň sadyktır bu ýola geldiň ise adyň değişirmeýänler bu ýola gelmediler ne gördüýseň kamu hak cümle wujudda bulluk ne gördüýseň kamu hak cümle wujudda bulluk aşo tenni näme bar bolsa şu tebigatda näme bar bolsa adamyň telasyna tenine de şol bar manyda ne diýirsiň sen bana kowma beni benden yana ne diýirsen di maňa kowma menden yana meniň hajatym bu sana maňa meni istetmeýän gerçek yerin kapysyna halym arz etmeýe geldim dört ýanym diýdar bolly görne hup yere geldim Yunus hakka kıldy tapy hak Yunus'a açdy kapy baky döwlet menim işim ben küllük eken sultan oldum ne tuttum var ne turagym hiç yerde ýokdur kararym hakka munajat etmeýe belli yerim olmaz meniň dostan artık kimse neye ben köňlümi beremezem Yunus bu cümle varlyň dost gatyna zerre değil denim barlygyň dost gatyna zerre değil jiftiyle kelamdaýym hem munna hem andaýym hem berde hem o yerde güftiyle kelamdaýym bu çeşmeden akan suw ağacı tatlı olmaya edepdir bana yirmek bir lüleden sızaram doston gayrı zerre kadar bu gözlerim görmez benim ben bu suretden ileri adım Yunus değil eken ben olalım ol beniydim uşky sununnayım en bişe şährinden taşra bir uly mekanayım 4 kitabı okumadın, ayrıp seçmek olmadın. Ezberledim tebäkini,
bu ışkın hanendayım. Livhi kalem çalınmadan mülkü yaradandayım. İkilik ile gelen doğru yol bulmuş değil. İkilik bilen gelen doğru yol tapmaz diyade. Eksiklikten nazar erenlere hoş değil. Bir kapa kullarına şaşı olmak yol değil. Şeyhim katınnadır durak. Gel dosta gidelim göngül. Suratım güler halka. Kanyaya kulluk haka. Bu dirliğime baka her işim yanlış menin. Bu cahana gelmeyenkem mağşuk bilen birdim men. Kul hallah sıfatlı bir nişan nurdum men. Hazreti ol bir kıyas kudretine şerikem vardı ve kimseye yarıydım. Indi şu tayda Yunus'un neticesi, Yunus'un beriyen pikirleri bir barlığın, kamil barlığın, kamillik bilen barlığı bir yere cemlemeğin, insanın özüne cemlemeğin hususiyet bilen, şahsiyet bilen arasını cemleyadi. Elbette kitapda şu zatların hemmesini düşündürüyor, onu esas Yunus'u düşünmek için kitabın var içki sahipalarına kızgın nazar bilen ehlişin koyup bir duygulara girip okumak gerek. Kitap elbette elektron variantta bize okuculara onu berip biler. Yönü şun esası Yunus Emre hakkındaki eser okumadan öňürti esas Yunus'un dörücülüğü bilen tanış bolsaň gowul ýa-da gowuljak. Çünki Yunus'u düşünmek için gaty ince gaty bir folkçuluk edebiýatynyň ince tilsimlerini öz içinde saklayan bir uly şahsiyet de şol şahsiyetiniň şunkun kadr gymmat artmalydyr. Şoňa Celaleddin Rumi hut özü türkmen derwiş gojasynyň ýyzlaryny gördüm nire barsam diýen söz aýtdy. Bu söz gaty uly söz. Celaleddin Rumi Mevlana'dan beýle baha almak.